Sesiň eşidilenok sesiň. Sesini aç. Aç sesini. Kesildi aýdymyňy. Nä gowumy näme işýäň? Diş çagşyň. Otyryn nätseň gowumy? Näme edip otyň? Efirde otyryn göreňokmy? Nirede ýaşaýaň? Dubaýda ýaşaýan. Dubaýdamy şu wagt? Hawa. Dubaýda alanlarynda sypatyňa seredip alar. Gowumy näçinji ýyl? 47. He, şondandyr-la. Nirede şu wagt? Alamy Dubaýda diýip. Istanbulda. Zabi. Näçinji ýyl? Adyňy üýtgetipsiň-le, öňem şeý diýip girýärdiň sen. Sizem ertir başlaýar, ertir agşam urka taýyn boluberiň şu wagt. Şony aýdaýyn diýip sen atdym. Öň ýo öň beýdi harasat diýip girýärdim. Harasat tanaýaňmy? Ulalanda şat Ýok, men tanasym ýok. Kuwat agam ertir agşam on ikide. Soralanda birinji ýok däliňem üýtgeşik däl. Erkek bolup. Soň biderek ýere gep bolar. Özbekde doglan ýaly bergiňizi bek boluň bek men gelemde kirli jorap ýaly dik duruň. Kuwat. Ine Merweda. Jezalydyr jezalydyr. Taşşagym jezaly. Bärläp öňňe meňkide adam ýok 16 adam otyn nämäň jezalysow. Näme diýdiň? Ýeňiljek jeza bolsa etýän. Neda, neda ýeňiljek jeza. Ýeňiljek jeza bolsa etýän ýa. Men agyr jeza. Eý! Agzyňy ýumow. Sen aýtýan zadyň näme ine gyz bolup diýýän zadyň näme seň? Ertir agşam onka taýynlanyň. Duran şu telefony goýaýyn ha men sana aýtyp berjek garaş. Taýynlan men göni açdym da şu wagt seni görüp ýörite. Bu gitdi bulo. Görünýänmi men? Ertir agşam onkide nesip bol. E doňýaň. Doňama goý. Çynym bilen aýtýan, doňýaň diýýän. Ýüpleniň görnenowa. Hä? Garaş. Menden. Evet, özüň barada aýt. Kuwat jan agam sag bol. Ertir başlaýandyrys bu wagt şeýle açyk goýberdim ýöne. Sen dişiň şeýdip oturaýda 5 minut adamlar güler ýaly. Men gürlemeýänçä sen dişiňe gülýärler. Heýdäse dişiňe. 5 minut şeýdip otur, gülüp otursynlar adamlar men telefona gürleşip bolýar. Bollet diýýän. Ýok, Kuwat oýnap bolmaýar jezaly. Dişiň şeýt. Başga zadymy etmäýinmi? Hä? Hä? Nirä gitdiňaý Nejit? Hezret sag bol hemmäňize köp köp minnetdar podarka atanlar. Kuwatjan sag bol taňry ýalkasyn agam patron. Minnetdar köp köp. Eý. Alo. Daýy, sen näme etdiň? Aý gülüp geçsinle bir ýaňaklar tötökünle ho gülübersinle. Ejem bir kadan geçdi bu. Ýeňil bolsa oýna-da diýýär. Bäh, nätdi-aý jezany sen çekjekmi oýnaýyn? Jezaly otyr-a. Ýa oturyp durmaly, ýa iki litr, üç litr suw içmeli. Şundan soň çykjak oýnajak ha. Saňa suw iç diýen mamy? Bolýa saňa zat diýem o. Aýdym aýdyp berýän otursaň ýa-da dişiň şeýdip oturýan 5 minutlap. Ýok. Hä sen abiş oturanda şeýle eken ýöne abiş ekrana seredip otursaň boldy 5 minut. Abiş seredip otur. Spasibo köp. Nyşan boldy diýýän. Hä. Dişi satjak bar. Ha gürrüň berjek häzir. Adyň näme adyň? Patsat et meni. Efir edemede. Adyň näme? Bilema, ejem at goýmandyra. Aý dagam bu sypatyňy görüp at goýmak ýadyndan çykandyr gorkup menden çykdym şu zat diýip. Götüňe sykaryn, götüňe sykaryn. Sögünme. Sögünme efirde men efirde sögünme. Özüm bilerin. Oýnajak, gaçykjak. Oýna, oýna. Oýunjak gaçykjak. Oýna bir tegin. Oýunjakka. Ýo, merim oýna gaharym gelýä. Bagyşla, bagyşla indi etjek ha. Bäh, oýna. Bir tegenkä. Oýna. Oýna bir oýna. Kakajan hajy salam aleyküm. Aşgabat sag bol. Welcome Kakajan hajy.